Bu video dünya seyahatımın ikinci yurdu Tayland'da yerine yetiren autostop gezelencim barada ýeközüm ve ilkinci gezek. Bu 1331 kilometrlik ýolla gownaçyk kömek etmäne taýyn Taylandly güler ýüzli adamlar bilen tanışdym. Bu ýolda 14 maýda Chiang Mai'dan başlap Bangkok'a, Bangkok'dan Suratani'ye, Suratani'den hem gämi bilen Koh Phangan adasyna 15 maý güni baryp ýetişmegim gerekdi. Sebäbi o taýda meýletinçi işine başlamakçydym. Merhaba, salam dostlar, gowmaya daýlaňyz. Şu wagt Koh Phangan'a dogry ýola çykdym. Otostop bilen bugün gynansaram. Sebäbi dün kendirak sowduk. Berden gitýän zat ýok eken, poýuz ýok eken, akşam gündüz gitýän eken, oňam ýetişenok. Men bolsa bugün akşama Bangkok'tan Koh Phangan'a gitýän poýuza ýetişjek bolýan we soň çärem otostop boldy. Oň üçin görüşüňiz ýaly ýarym saatdan bäri garaşyp durun, hiç kimem alanok. Turjak mamdır. Bu duran yerim şäheriň biraz daşy, bärik gelmek üçin Grab taksi tutdum. Oňa da $1 berdim. Sebäbi şäheriň daşyndan otostop has aňsat bolýar. Grab bilen geldim bärik. Taylanddaky birinji otostopum. Hiç kimem duranok. Belki aňryk geçmem ahmal. Sebäbi bärde hiç kim duranok. Su aljak, ondan soň aňyrda belki durmaklar ahmal. Sebäbi bärde partomet bilen oklar, oň üçin duranoklar diýip düşünýän. Eýse minsem açaryn. Hazır şu wagt birinji maşina mindim. Zat ýöne arkasyna. Birinji maşina, bulam ýalňyş men autobus ertüýra. Menem başga ýere gitýän eken, menem diýdim ýoluň aýrylýan ýerine çenek diýdim. Oňa autobusa gitdik. Ondan şu taýda düşünşdik bir zat edip, o taýdan inne gitdik barýar. Ýol aýrymyna çennek gitýär. Gatykänel adaçyk yer ýöne ýene de bir ädim diýip mindim. Göreliň ondan soň näme bolýar? Görünýän bilemek şu taýda düşmeli. Şu taýda biz şörde düşmeli, ondan soň aňryny soň görmeli. Bärde bir gelneje ýanyma geldi we bärden kän maşin geçmew we bäri howply isleseň men seni bir sagatlyk ýol içenni gitýän ýerime çenek diýin idi. Menem bolýar diýip mindim. Motorly gelneje Lumpuna kata Lampuna çenni getirdi motory bilen. Sag bolsun köp. Kapyn kap. Facebook'un aldım gelneje Lampuna çenni getirdi. Ýygyny ýene bize galdy. Şu taýda otostop çekjek ýene. Bärde kän garaşyga meňleýär. Of. Sagat şu wagt 12:20, 8 sagat 38 mundumuz var. Gitmem durana. Autostopa benzin doldurulýan ýere ýakyn ýerde başladym. Sebäbi benzin doldurmana gelen maşinlar sizi görýär we maşinlaryny almasy has aňsat bolýar. Bärde zapravkadaky işgärler men ýarym sagatlap garaşyp duranymy gördüler we gelen bir kamada meni almaklary üçin haýyş edipdirler. Ne? Kamada mindik. Olam şu taýga çen gitýän eken, Lampanka çenni. Şuna çenni. Bärden hem Bangkok'a gitmeli. Ýoş gitýär. Ýağmur kamyonlara minämediydi, kamallara ýöne dinlemedik. İnşallah hiç zat bolmaz. Gow adamlar emeňleýärler. Hopinka. Bangkok'a doğru gidip barýar. Bu daýy zatdy Lampangda şoňa çennek diýdi, şoňa gitýänidi. Ve minenimden bäri ýarym saatdan bäri dost bilen urlaşýar, men gyýbatym edýärler bir zat iştirip. Dostlar, zada geldik. Lampang bir ýere geldik, ýöne biraz uzakrakda düşürdi. Ýol aýrymyndan ýörümeni biraz kendirak aňyrda düşürdi. Ýöräs
yani yok yönü. Kopangana daha surathaneye yetişmen bilen sebäbi bu akşam 8:30'da insan kreis men olsa berden 8:30'a yetişeceğimi düşünemok. Bankova 8:30'a varıp yetişmeli. Kıyın biraz görelim. Bilemedim. Näme bolýar görelim. Dostlar hemme salam. Kamazdan soň bir maşina mindim. Olam gönü zada bar ýanyken men barjak ýerme bar ýanyken gönümel nesip bolsa oň bilen gönümel barjak ýerme problemasyz. Yani Bangkok'a döm däl ondan maňry gitýäneken. Oň üçin gowy gatowy şöýdak maşin Mercedes birdat adamam gatowy adam eken, musulman eken ödüm. Taylanddaky musulmanlardan. Onam gelse video düşürür. Thank you so much. YouTube channel. Şöyle Noy Albert alıptır biram tost alıp berdi sağ olsun. Şunu şeyleyim elken. İçine akıyorum. Men yankıladı dıyınım. Ol adam adı nämedi Abdurrahman ağa. Dıyınmadım ağa verdi. Allah kendisini ben olanak yana yaman adam sile adı doğa men diye. Doğa adama men diye ve zat dip soradı. Maşin sürüleyen dip soradı. Sebebi gitmelerimiz gatı uzak. 15 saat badır. Arasında maşin bana vermeye mahmal sebebi gatı uzak olan için görelim. Bilmedim belki maşinam sürmeye mahmal. Şöyle Tayland'da muson yağışları geliyor. Onun için hem internet go'dal hem yağışlar ervet yağıyor. Şu an hayran halen bir zadıma edasım geldi. Tayland'a geldim ve Tayland'da musulman badram öydüm oktum. Yani %11'i Taylandlıların %11'i musulman eken ve şol musulmanların içinden otostop çekyen ve bana bir musulman gavat gelye. Az tarafın içinden yani özümü gatı bağıtlı duyan Allah canın kömek edenini düşünyen bize musulman ve musulmanın gavat gelmesi ve men zattan näçe saatlik 15 saat yolu men gitýän yerime gönü gitmesi şeyle bağıtlı duyan Allah can hemişe kömek etýär. Zatta da kömek edipdi Türkmenistan'a bağıtım bir zat ýadymdan çıkaramok. Giýje Marin wagzalyna saat 4'te barypdym ve howa terwet sowukdy. Wagzalla oturuşlarda 4 dolan soň owada gidip bilemokdum. Maşinda adam ýokdy. Edil şo wagt ýa-da garbaça gitmeli, o da gaty gymmatdy. Ondan soň oň üçin zatda galypdym, wagzalla galypdym ve terwet sowukdy. Oturulýan yerleri. Şonda da Allah canın öz kömek edipdi. Näme üçin eýdiýän sebäbi wagzalla namaz okulayan yer vardı, kiçicik otağı vardı. Men daşargı yani aşağıda oturulyan yerler gater ve soğuk olan için ön namaz okuyan wagtlarym şo taýda namaz okuyadım. Aşkybada gidip gelen wagtlarym şonno ýadyma düşdi. Türkiýe gitmeden öňürti şo taýda namaz okuyanım ve şol otağa geçtim ve şo otağda namaz okuyan yerde uklapdym ve näme diýseňem biraz 4 diwarın içi bolan soň gaty soğuk däldi. Ýene-de näme bolsa uklap bilipdim. Onda da maňa Allah jan kömek etdi. O taýda kömek edipdi. Daşarda bolsam gat terwet sowukdy. Akşamyň soğugyny hiç il oň ýadymdan çykmaýar. Gat terwet aýaklarym titrep. Ýagny Allah Taala kömek etdi. Siz özüňizi niýetiňizi dogry tutun. Men bugün hem düşündüm, hani gidip bilmedim kamzat, sebäbi 3 mü 2 saatda 1 saatçyk ýol gidipdim. Olam 3 sany maşyny ütgedipdim ýöne iň soňuna. Şu musulman ağa gavat geldi ve durdu maşinle durdu nirek dedi Bangkok dedim
bolya deydi gönü. Çınlanan mı dedim, inanamok yani çünkü yarım saatlik yollara maşinik gödüp gidenim için inanmadım. Son hava gitken neydi, sonundan minnim. Minenimden sonra ayttı nerik var yani deydi. Men Phuket var yani, sürat tanenin üstünden geçecek deydi. Menem çınlanan mı dedim, hava deydi. Menem şu tay gitmem gerek dedim. Sevaya kopan gana şoň üstünden gitdim. Katı beğendim kemping ifkası. Ve şu adam ol ağa namaza komağa durduk. Yani namaza kolan yer mescit var eken. Onun için durduk ve namaza kalk geliyor şu vakit. Kanka. Mescidin videosunu çekerdim molen. İza gitti. Çek mi deyip. Katı o adam. Şu vakit yolun uğruna köprü var idi ovadan. Şu an göreliğindeydi. Aman sağ olsun. Yes. Bari Tak velayetine. Wow. Katı ovadan ediptirler. Yolun uğruna bir ovadan köprü var idi. On çekelliydi. Görünüş. Katı ovadan. Teredayın da. Hay. Tonya. Wow. Bäri Tak velayeti, Tayland'ın Tak diyen bir şönyal bir şehri. Bu köprüyünü göreyim de. Sağ olsun getirdi. Karmaşık bir vadi olduğu için çok fazla sis var. Where? There? Yeah. Yes. Myanmar'a giden yol diye. Kardeş Mo, yeni yılın İslam dininin Kurban Bayramı olduğunu söylemişti, değil mi? İslam kurban. Ve şu tayam zadeken taze yılla ondan sonra festivallarda, zatlarda hani aydılyan, zat edilyan mühim bir yer diye şeyle adamlar zatlar oturuyor. Ondan sonra konsert beryan ekenler taze yılla zatta. Ve bu köprüyü yorak görüyor sanırsın açenli. Ve zat yer bu Tayland'ın en uzun asma köprüsü bolmağı ihtimali yer Tayland'daki. Van deryası. Thank you everything. Thank you. ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรครับ Derinliği neredeyse yok. Rahatça yürüyebiliyorsunuz. Yes. Zat seredin. Katı zat del, çung del. Angsatacak yörep bolya diye. Şeyle. Men nemem kayıt yedim. Uzun uluyum kayıt yedim olen. Şeyle. Barbar görünüp dur. Gumlar zatlarım görünüp durdu. Ve yine Fransa köprüsündeki yalı kulpları asmana baş yaptırlar berden emneç. 3 kişi asıptır mı bunu? Allah Allah. Meni aliye kacözü Asyana marken. Şeyler. Bu maymunlara seredenimde näme üçin bular kaçıp gitmeýär diýip pikir etdim. Ýöne gynansaňam olary ýüp bilen taňypdyrlar. Boyunlaryna ýüp bar. Ve bu maymunları saklamaklarynyň esas sebäbi bolsa, agaçlaryň üstüne çykaryp kakozlary ýygmaklary üçin we şuňa meňzeş işler üçin ýetişdirýän ekenler we bularyň başga ýerlere gitmeklerine de az hem bolsa wagt ruhsat bermeýän ekenler. İmitleri bolsa çipsi, şolar ýaly, saglyga ziýanly imitler bilen imitlendirýän ekenler. เข้าไปเลยสัตว์ไปหาบอกอะไรไปเป็นอย่างนี้อะไรนักหนามึงโดนกูแน่เบี้ยจะทำบุญทำทานไม่ได้เลยสัตว์
Anh Toàn. Chị Mai. Nó có tay phòng đi. Mày Hoàng làm. Bugün ertesi gün dostlar akşam gowy yatıptırın. Maşinin oturacağım ýa-da üşürip gowy ýa-da gaýtýan eken. Gowy yatıptırın. Adam gowy gatýan adam musulman. Hiç problema yok. Yani hiç problema yok. Ýerdenem kofe alyp berdi. Yola çıkan wagtymda şular ýaly alyja ýüpüniň 10 metri ýalysyny ýanyma alypdym. Sebäbi eger ýolda adamlar bilen dost bolsam, tanış bolsam, olara menden ýadygarlyk, sowgat bolsun diýip ellerini ölçäp tikip berýärdim. Bu adama hem maňa kömek eden üçin menden ýadygarlyk, sowgat bolsun diýip bu alyjany sowgat etmek istedim. Durian. Durian? Durian. Bu ýeri hem Porsy durian meýwesiniň daşary ýurtlara satylýan ýer eken. แถวนี้เป็นแหล่งซื้อ Durian? Bu bölge yurt dışına ihraç edilen durian meyvesinin kaynağıdır. Name? City พะโต๊ะพะโต๊ะชุมพร Patong Jumpon. พะโต๊ะพะโต๊ะชุมพร Okay. Durian meyvelerinin diye şörden export etýärler diye daşary ýurtlara. Which country export? Näde düşünýäňiz diýenlere şular ýaly Google Translate bilen. Tayland'ın güney kesimindeki tüm durianların satın alınabileceği bir kaynaktır. Fifi, Phuket, ชุมพ Kopanga. รสุราษฎร์นครศรีตรังกระบี่ภูเก็ตสตูลหาดใหญ่ปัตตานียะลานรา Oh, ประจวบคีรีขันธ์ okay. area Very good. Yurt içine eken, yurt içinde ki yerlere yiyerilýän eken. Owadan nuraýynda, aňyrda da dağ var, owadan üstüde. Durianlaryň zat edilýän, satylýan ýeri. ซ้ายขวาเลย Yes. Şu aptallarda durianlaryň zat satylýan yerleri ýani. ช่วงนี้น่าจะไม่ใช่ฤดูผลผลิตที่ออกครับ Muhtemelen meyve sebze mevsimi değil. Okay. Şu owadan nuraýynda. Türkmenistandan gaýdamda 3-4 metr alajalyk gaýdypdym. Adamlary tanasam, manasam, dostlarym, joralarym bolsa, olara bermäne ebram. Yani maňa kömek eden adamlara, zatlara gawat gelsem ýadygarlyk, sowgat bermäne alypdym. Inni dynyp barýa, köp kişä berenim üçin ýöne bu adama bermek istedim. Sebäbi köp kömek etdi maňa. Sag bolsun. Karşylygyna islenok, gowy adam. Ýöne zat diýip düşündüm. Hem bundan 100 metrede adalyk gaýtmalkenim diýip düşündüm. Sebäbi derrow dynýa. Yani kän tanış tapýaňyz ýola çykanyzda. Bunun üçin menki ýaly gaýtjaklar bolsa buna düşünüp bilerler, satmak üçinem we satwam bilersiňiz ýolla. Şular ýaly zatlar ýasap. Malazyada zatda satwam bolýar, gowy pul gazanyp bolýar. Şu an durian yiyecek bolýar. Hello. ที่ว่าทำไว้นั่นอยู่กรุงเทพป่ะใช่ไหมที่ว่าออกข่าวไอ้เรื่องข่าวขาที่นำในกรุงเทพอ่ะ YouTube. อ๋อใช่ใช่ใช่ ลองจากตรงนั้นได้ที่กิโลนะ Durian alyp dur, şu an. ได้นะ
Düryany doğru yani deyip doğru. Menem internetçi ilk görmedim dedim. Ondan sonra Düryany alıp dur şu an ilk görecek olyas. Şu an Düryany arasalap dur. Bu meyvani köp yerlerde iyiseniz iyisi, porsiyası bolun için köp yerlerde restoranlara, otellere, dağıtlara alanoklar. Düryany yiyen olsa 20 kadagan deyip yazıyorlar. Yani şu an berdakiler gatı iyisi değilken şehirde kâbirlerine gavat gelen yanına durur yalı değil. Şular yalı arasalap dur. Dostlar, belki aranızda bilmeýänleriniz hem bardyr. Bu meýwe dürýän meýwesi. Meniň seýahat eden yerlerim Tayland, Malasiýa, Laos, Kamboçya, Vietnam ýaly ýagny Günortagynyň Aziýa ýurtlaryna ýetişýän meýwe. Bu meýweniň ysy şeýle porsy 10 metr aňyrdan ysy gelýär. Ýöne dürýän meýwesi dünýäde meýweleriň paşasy hukmynda tanalýar. Ysy sebäpli käbir adamlar onu halamaýar. Ýöne saglyk taýdan geň galdyrjy derejede peýdalydyr. Gelin onda size dürýän meýwesiniň peýdalaryny hem aýdyp geçeýin. Energiýa berýär, tebiigi şekeri we uglewody köp, erbet siňdirişe kömek etýär, lif bay, bagtyarlyk hormonunu ýokarlandyrýar. Serotonin täsiri immuniteti güýçlendirýär, C vitamini bar, kalp saglygyna peýdaly, ýani ýürek saglygyna, muskul kemik ulgamyny goldaýar, kalsiy, magni, kali ýaly elementleri özünde saklaýar, antioksidant bay, deriniň saglygyna oňuýun täsir edýär. Şular ýaly içinden çıkarıp alýan arasalar güler ýüzli adamlar. Şu an birinci çok bolýan. Barlar çok bolýan. Normal. Gowy taýam erwetdäl. Näýlisem kan bir hili soğan ýen ýalymy diýsem bir hili da näýligiň aýdyp bilemok taýamynyň. Maňa täzip bilýärler. First time. Gatgalamadım ýöne. Onu birinci ýedek bolan üçin bolupdylar. Soň ýeseň belki öwrenşip gitýänsiň. Düryany gucagıma alyp otyryn. Aknany açdym. Biraz gowy. Aknawy ýapyp bolýan. Maşina haçan gaýtararkam diýip otyrdym. Buram düryanyň körnüşi bolýan eken, gaty bişmedik. Buram gowy bişen. Az bişen, az ýysy bolýan eken, bu az bişen eken, gaty ýysy ýok. Onuň üçin gowy bişeni gatar we ýysy bolýan eken. Hani 10 metrden gattan ýysy gelýär. We buram birinji ýedek ýenim üçin gaty halamadym. Dostlar şu an Kopangana giden autoda mindim. Gönümel Kopangana gitýän eken. Yani feriboda minýäýtken, ýalňyşmasam, bahasyny aýdyn. 380 baht, yani näçe dollar bolýar? 33'den ýesek 380 bölýäsem 33 11 dollar 50 sent bolýar. Bahasy 11 dollar 50 sent Kopangana. Çünkü bir ada gitýär, kämiň üstü bilen Chiang Mai'dan bäri geçenli, yani şu stasyona çenli getirdi. Yanka adam sağ olsun, köp. Allah gat köp sağ olsun aýtdym, özüne de alaca berdim. Sağ olsun, Allah köp kömek etdi. Dostlar, yanka autobusdan düştük. Bäri näme getirdi? İskele getirdi. Liman mı diýilýär, iskele mi diýilýär artık. Şoňa getirdi. Hinni daha Kopangana gitmäne garışdyk. Şol adadan giýerken wagtlardy. Görelim. Kema taraf feriboda taraf gidip barýar. Wagtlarda ada var. Görmüşi oğlan.
Burada seredayında şeyle Katovadan näme? Tegide marası oraya görünüyor herkeden. Şurada telefonu açırsam falan sapına alıp olmuyor idina. Ve Kopangan ayda. Ve Kopangan'a geldik. Görmüşəm Şloreali. Benim şeyle Kopangan'a da gelmeyi istedim ama da geldim. Katovay. Yani isteyen zatlarım buradan etken. Katovay. Bu gemi seyredin yaşıl. 3 katlı. Aslında bizimken 3 katlı gemi. Demek geldik o meşhur Kopangan'a. Konteynerden kapıya saptırlar. Bizim menen gelmeyimizden hiç nenen dalekene. Aşağıdaki maşinden kıyı. Hiç olsam bilin ki. Bunlara minmene araştır. Evet, thank you. Nereye gitmeliyim? Gelen son ayıttıydı, ak dersiydi, yazdım da cevap vermedi. 34 mundaki yöre. Yürümeye devam ederim diye düşünüyorum. Şu bırgıdan motorları seredayında. Bırgıdan demek bu demek öyle adadaki motorlanıyorlar. Ve bana yağmur aydıp da berdi. Hastahanelerde bırgıdan motordan eli ayağı yaralananlar kendi. Onun için hazırcak olmalı. No, thank you. Near. Allah on gelyanlar karıştırmadım sebebi zat deyiptir. Boş olsam gelirim deyiptir. De onu karıştırsam onu da gelmese iş çıksa. Onun için yarım saat yürüyen onun. Ha bilan bari aslında nemeken. Saat motorlar. Neme arenda verilen motorlar eken. Bu men ikinci meyletin çişim. İki diyenle üçüncü meyletin çişim. Boynoğum envekti. Bizim bir gücümüz vardı boynok deyip. Daha demlenk vardı. Boynok. Şoğum envekti. Otostop çekerim kendileri. Ben şimdi bilemok. Penaltı yardıma düştükten sonra da şular yer vardı. Şöyle. Kaçalara mengeye bırak. Gelmeli yerime saman geldim. Dostlar, bundan sonraki hikayelerimi görmek için beni izlemeye devam edin ve Şloreal videoların köprek gelmeyini isterseniz like koyup öz düşünceleriniz tesirlerde yazıp beni gollap bilersiniz. Ondan näme? Sağ olun, sağlıkta görüşelim.